Türkmenistanda adatdan daşary ıssy howa saklanýar. Howanyň temperaturasy 50 gradusdan geçýär. Aşa ıssy howanyň fonunda Aşgabatda tozanly tupan döredi we ýurtda içimlik suw hemde elektrik üpjünçiligi problemasy hasam ýitileşdi. Türkmenistanyň şäherlerinde we owalarynda ıssydan ýaňa asfalt erýär. Infrastruktura üpjünçiligi sandan çykýar, elektrik togunyň güýji gaçýar we suw üpjünçiligi kesilýär. Soň günlerde howanyň temperaturasy 46 gradusdan ýokary bolup, käbir sebetlerde 50 gradusdan geçýär. Azatlyň Liwap vilayatyndaky habarçysynyň belleşi ýaly howa prognozlary ýakyn günlerde temperaturasyň ýene-de ýokarylanjakdygyny çaklaýar. Soňky 5 ýylda bu sebäpdäki temperatura rekordy 55 gradusa ýetipdi. Birinji ýylda ıssy howanyň fonunda Aşgabatda güýçli ýel, tozanly tupan we ýagyş boldy. Habarçylaryň sözlerine görä, paýtagtda güýçli ýel bilen turan tozanly tupan birden başlanyp, ýyldyrym çakypdyr we güýçli ýagyn bolupdyr. 2 gün güýçli ıssydan soň ýagan biraz ýeňillik getirdi. Ýerden ýagyşdan soň hemme zat çaltgurady, ýöne sagat 10-a çenlik käbir ýerlerde ýygnanan suw entek bar dedi Aşgabatlyk habarçy aýtdy. Tozanly güýçli şemal günüň ertesi hem saklandy. Howa ıssy boldy. Habarçylar gün ortan tozanly bolanlygyny we ýollarda uzak aralyga görünmänligini habar berdiler. Adaty bolmadyk ıssy howa suwuň we elektrik togunyň ýetmezçiligi meselesini hem kynlaşdyrdy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köpüsi agyz suwuň ýetmezçiligini başdan geçirýärler we uzak wagtlap elektrik togsuz galýarlar. Hususan da Liwap vilayatynyň çärji etrafynda Liwap birleşik garawul ýaly birnäçe owa adynan 3 gün bäri elektrik energiýasiz galýar. 5 gün bäri ýaşlyk owasynda elektrik togu ýok. Gündöwer vilayatynyň köp ýerinde gündüz birnäçe gedek elektrik togu kesilýär. Köpler üçin ilkinji nowatda da maddi taýdan kynçylyk çeken maşgalalar üçin agyz suwy el ýeterli däl. Liwapdaky habarçylarymyz köpçüligiň ýöreti ulagly suw satyn alyp howuzlaryna guýdurýanlygyny, mundan başga da çüýşeli suw satyn almaly bolýanlygyny aýdýarlar. Şu günler 20 litrlik suw 5 manada satylýar. Şeýlelikde bir ortaça maşgalanyň bir günde içjek 60 litr suwy 15 manada düşýär. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, hatda şäherlerde de köpler gündüz kondisionerlerini ulanyp bilmeýärler. Elektrik simlerindäki toguň güýji talap edilişinden pes bolýar we elektrik ulgamynyň näsazlygyna sebäp bolýar. Meselem Türkmenawatda sowadyjylary ulanmak mümkinçiligi diňe ýary gyzýardan soň dörýär. Bu ýagdaýda hojalyk tehnikasy köp sandan çykýar we ulary awatlamak üçin ustalary ýüz tutýanlar köpelýär. Azatlyň habarçylaryndan biri usta 3 günden gowrak garaşmaly bolupdyr. Ustalar bolsa elektrik togunyň güýjüniň 220-den 140 volta çenli petelýänligini we köplenç sowadyjy enjamlarynyň döwülmegine sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Tehnikany bejermegiň bahasy 300 manatdan başlanýar. Türkmenistanda şol sanda Liwapda elektrik togu ýygyderlik ketilýär. Täze energiýa deskalarynyň gurulýan we işe girdilýän şeýlede elektrik energiýasynyň eksportynyň artýan wagtynda Türkmenistanda içerki energiýa ulgamynyň teknik mümkinçilikleri talaba laýyk täzelenmeýär. Mundan başga da şu ýylyň we geçen ýylyň bahar aýlarynda bolan tupan Liwap vilayatynyň infrastrukturasyna uly zeper ýetirdi. Şu günler Türkmenistanlylar ıssydan gorunmak üçin dürli mümkinçilikleri gözleýärler. Mardak habarçymyz diňe bir adamlar däl eýsem öý haýwanlary hem kölege gözläp ýörýärler diýip belledi. Yssyda maska dakynmak talaby hem adamlary köseýär. Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri soňky günlerde maska rejiminiň berja edilmegine gödökçüligi ýene güýçlendirdiler. Bu maskalary nädogry dakynanlary tutmak we jerime salmak ýagdaýlarynyň köpelmegine getirdi. Habarçylar şu günler adatdan daşary ıssy howa garamazdan ähli sebetlerde dukanlarda, bankomatlarda we dürli edaralarda duran adamlaryň ullakan nowatlaryny görüp bolýanlygyny belleýärler.